Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zenalara da bir mahsus gurrun berermiş. Olara da bir azık söz aydayın. Ey musulman doğullarımız, bazı heleylerin ettiyen işleri ki özlerin bedapte namahrama karşın bazılara çıkıyorlar, yüzlerini açıyorlar, avratlarını görkezyorlar. Olara taklit etmen. Resulullah ibn sinfa min ehli nar lem arahuma ba'du. İki gruh var cehennemi men hadir olar göremek. Şonun bir näme diýende nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat. Bir denalary bolar yalanaç ya yalanaca mengdeş. Yalanaca mengdeş diýen dar könekler giyip yakalaryny açıp taşlaryny görkedip ya şeffaf yuqadat giyip taňyrdy görner ýaly bedenine yaşları fitna oklar ýaly tahrik eder ýaly ýagdaýda bolup görünen heleyler gyýylar ruusunna ka'asnimatil buhtil ma'ila kellelerin üstü diýäniň örküji ýaly bolup da saçlaryny tüňgerdik goýarlar. Şo denalar la yadhulnal cenneh we la yejidna rihaha. Cennete de girmer şo denanatlar cennetin iýsini almarlar diýipdir. Ve inna rihaha la yujadu min masiyati 500 senatin derhalike cennetin iýsi 500 ýyllykdan adam burnuna kukyip da ýetjek. Şo denalar cennet adyryn cennetin iýsi de burnuna kakmaz diýipdir. Musulman dogallar denana bacılarım motmuş halk etýämiş diýip dämi aldanmaňyz. Aldanmaňyz. Her kim öz kabryna girecekdir. O telekeden ala bilen bir kabra salınjak däl. Her kim ambalyň jedasyny özü görecekdir musulman gyýdam. Bacım, mot bilen ýörilmeli däl musulman. Moda kul bolmaly däl, belki Allah kul bolmaly. Allah'ın dini, Allah'ın şer'i de mot bilen zaman bilen üýtgemeýär. Dur. Musulman denana namusyny hefsetmeli. Musulman denana Allah'a bendelik etmeli. Moda göre her ýyl bir libas, her ýyl bir model, her ýyl bir araýyş halk çıkarıptır diýip üýtge bermeli däl musulman dogalar. Adamyň ýanyna her näze özüň bedesen bede. Neten ha günäsi ýok, belki sogab adamyň ýanyna özüň bede. Bejer. Näze özüň awadallaryň awadallah. Emma namahrama görkezmek hem bidiýillikdir hem binamuslyk. Erkegi de şoňa razy bola, o da deýýuslykdyr diýär.